Alo, paçany, pirivet. Ey pirivet ey. Привет. Batır yan sen çoğulunu dönüydün mü? Çoğulunu dönüydün mü sen? Ha, levaptan mı? Kim yok gara böksene. Ha, menne mi? Gitti oğlum. Ta yüzümüz yere değýänçe paraşut açmaly. Ay öz açtar o. Ща раздракону всех. I need a weapon. Tavam bereýin mi? Kime gerek? Marked a location. Idil killeň urup goduň ýokdar. Ey, pise. Dur, ikinci taza ayırayın. Yaňa mal solaglarına ýany. Что смерти моей хочешь? Не хочу. Ay. Pagoda gözüň agyrjaly. Gitta San Andreas'ta kod ýazyň sana. Kim Batyr seni goýunýan aro. Men sen bilen barýan şu. Marked a location. Levapsyla görkezsene daş etsene barın. Barın. Ey pise. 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 Hey. Pise. Batyr ýykylma-da o. Dur galraýyn dur, gymylama. Apteşkan wan bereýinmi? Meşende de zyňdym ulusyny. Gün basýaň dylgaýan. Her şunna garanky düşýär dämi? Ha. Yo, sen diýäniň. Äpişgemi ýaşyl? Koglan o gata oglan. Öwreje. Böyle düşündüm. Gaty oglan.
Ulan o kızılı gurlu şu uğru diyar pon. Pon maksimal uğrudun salam. Levapsilo. Поехали. Gö degen ýaly edeliňmi? Öldürjekmi? Kim öldürýär? İçine ılgaýar o. Duray oğlum, duray. Hey! Lobby! Yalla lobby. Postanem kasanma sarı. Hey, привет! Ağaçcan arabaňy boldy bular. Bahtır şolaydym bilýärmi? Hui, oradalaryňyz kabul bolsun. Hemmeňiň ýetip gelen oradalaryň kabul bolsun. Özüňde goýja tädin. Садись, прокачу. Поехали. Так. Ştaýda ganyň ýeti gelýär. İskerler gideliň, bärde adam ýok. Ganyň ýeti diýen bolan otuň ýetsin, alypdyr na dogry. Öňde. O dipe dilap bollar o. Watch out. Ýeris gadaly. Ýanlaryna barmak gerek, ştaýda öldürýärmeli olar. Batyr gorun. Gallyr. Malades. Aldym. Nemo, men dostum atjan o jyn. Раздракон. Batyr kellesini rıp kodunu yükkesine vardı. Pantera diyor. Edil yüzünde şpagada durur. Всё. Враг убит. Aytma o tüyre ara pon girip dira daşın aradan. Batır eskir. Gidelim mi? Amin maşina qaydan. Kanister alsan keme olmadı. Yan kaptandan geç gittim. Здесь человек есть. Крыса!
Şaş edişe. Kilisa. Dur. Ayo gittin ha senem. Bir killa. Durmadık bolsak yatsa ekenna. Telefonu çıqqalansa yo. Bir killa. Hay. Görmedim. Görmedim yattım ayo. Pirive de. Çıkara oğlukqa kaskar şu. Bolya. Bolya. Tavuk soyan ya soyular na elindeki işi. Allo patsani. Заткнитесь, да? Aslında galava zakroysa yani понимаю вы. Сосновка выкольмы. Отличная работа. Отличная работа olur mu ya? Batır tayin mi? O önemli değil ya bulama. Bollu. Qara pakete salip AliExpress'te koymalar buları. Bulara seredaydı. Vay minmedi. Vay yetiştim Batır. Bu nerede öldürülünü ödün? Ha nerede o? Nerede? Karaş. Men geldim. Ah anardan pikirlen kelýärdim da nämesim kam şunu ýypla. Ýykyp. Oy, uklatdylar. Эй, помогите, пожалуйста. Я хороший человек. Oy, sağa çep oyunu. İyi. Отличная работа. Edip bolmajak zat etdiň ha, edil şu an. Batyryn ölgä gitmelmi? Marked a location. Hani? Hawa şu takparaýlanna. Getirmeňe maşyny bermeseň çalçak adam tapyp görkezýän. Gel. Watch out.
Özem marjarken näme saklamalam dälim. Awa. Men ştaýda uklajak bir ýerine. Meselen şol gap barýar. Ştaýda seret. Watch out. Seret. Watch out. Рядом враги. Ýatany. Hay seni galdyrjaňam bilemok. Tak. Bolla bol arkada hiç adam edebilmiyor. Bombadan masa bolýar. Bir okada. Batreke daşlaşma. Ýegur ama. Moş bir ýerine ugradar. Dur bomba tapýarsan. Manat yetişmedim. Kıroktan başla. Dur sınav arayın buna. Ya sen duruver sen. Ben gözüm uluş kaydam bulan. Otta yatmak bolanok. Крisa. Чё круг сделал? Криса, как ты играешь? Криса. Most'tan geçme lan. Geçirtmey mesela. Birinciden geçtik. Duracak değil ha. Adam atada. Böyle men aşağıya çürüyor. Sniper almalı oynamıyor. Büktüm molin edil yeng sesinin aşağıcığından neydi? Kızılcık resk çıktı. Oturup seyret, otur. Bolmasa işleýem oturup ya. Ana. Maňa seyredýärem bola. Bol.
gowatça ha? Oy degmedi. Näde bu? Oglanyň kelle çykyp duratjama kelle hasadan. Tak, şu bagda ýykdym. Bulama burada diýja. Diýot ýa. Boli ýykyldy. Ya maşynan gitdik. Ay salamu aleykum. Durağın arkasında. Bomba çekti. Aşağına döndü. Barma durağın. Oğlan yanı oturuyor o. Hadi. Bum. Derletti garo. Şeylik video sonuna geliyor. Timsel boza çıkarmak için var problemi yankı mikrofon yuvaş kuruluyor. Adam tapayan ýagdaýda da ýankaly ýuwaş sesler. Men eşit bilemi ondan siz wapşe eşitmeýäňizmi? Adam tapmagan kyn özüm apşaga da bolýan bilýän, onu apşagan ýagdaýda bilýänler kim ýaşaýan bolsa, ýaşap görenmese, gapdanda goýuk galmagy, daşy siňe uçup geçse de eşitilýär şu mikrofonu. Maňa неприятно öz videolarym göremden, size de wapşe неприятно bolmagyny isleýärmi? Şonuň üçin hem çıkarıp bilemok men şu zatlary. Adam tapmaly, seslerini açmaly olarlar. Sesleri gowy gelmeli. Apşaga sesine dostu diýen. No düşünün. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun.